Festivalın jemleji gününe geçirilen Türksoy agzay ýurtlaryň teatr ýolu başçylarynyň 10-njy mejlisinde teatr sunatyny ötürmeň härki zaman ýörelgeleri, geljekki hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri aral maslahatlaşyldy. Bellen şäli her kuwata teatr durmuşyna ýerine ýetirilýän täze görnüşlerini peýdalanylýar. Öňde waji tehnologiýalaryň we almy tehniki ösüşiň gazananlary ulanyp, dürli tejribeler geçirilýär. Geçmiş bilen häzirki döwürde däpdesturlar bilen täzeçil çemeleşmeler, halk sunaty bilen dörejlikli pikirler faýalaşyp goşdurylýar. Sähna sunatynyň mümkinçilikleri ýeri şol sany medeni we sport şäherler geçirilerine de giňden ulanylýar. Şunda teatr sunatynyň adamlarda gözellik we ahlak terbiyesini kemale getirmekde, ruhy gymmatlyklary ýaymakda teatr sunatynyň eýilýän orny ütgewsizligine galýar. Türksoy agzay ýurtlaryň teatr ýol başçylary bildirilen mehman soýalyk forumyň ýokary derejede gurulanyny, dörejilik işini hemme taraplaryň alyp barmakda hemde türki dilli halklaryň medeniýet we sunat babatda halkara gatnaşyklaryny berkitmekde döredilen amatly şertler üçin hormat prezidentimize we gahrman arkadamyza şuňur hoşallyk bildirdiler.